Robotlara öý işlerini öwretmegiň ýollary, robotlaryň aýlanyp durşuny we konfuse göç görüşiniň hereketlerini ýerine getirendigini gördüňiz. Inni olaryň nowatdaky uly wezipesi öý işlerini etmek. Emma ilkinji nowatda adamlaryň video ýazgylary arkaly bu işleri nähili etmeliligini öwrenmelidirler. Bu bolsa täze görnüşlülügimi, ýagny adamlara öý işlerini ýerine getirýän video ýazgylary üçin her sagatyny törek edilýär. Dünýäniň durly künjeklerini müňlerçe işçi başlaryna kamera takyp miýgeleri kesmek, stol üstüne arastalamak, ösümlüklere suw vermek ýaly esasy işleri ýerine getirmäge başlaýarlar. Soňra bu video ýazgylary belleklenilýär. Şonda robotlar vizual çatgylar esasyna fiziki hereketleri ýerine getirip bilerler. Analitiklerin aýtmagyna görä, video ýazgylardaky maglumatlar elbetde adamlaryň robotlara göni görkezişi ýaly täsirli däl. Emma maglumat ýygnamak has, arzan we amatdy. Emeli aň tehnologiýasynyň ösürilýän döwründe işläp düzüjüler adam we virtual taýýarlyk usullaryny birleşdirýärler. Olaryň hemmesiniň maksatları bir. Olam öz boluşly Android robotlaryny döretmekdir. Siz robotlara durmuşyňyzy ýeňilleşdirer ýaly öý işlerinden haýsyny öwrederdiňiz. Pikirleriňizi tesvirlerde belläň.